Assalamu alaykum gymmatly wagtyny ýitirip bize tonaşa diýen ýerleşler. Biz siziň ähli jaňyza berk jan saglygy, maşgala awadançylygyny arzuwlaýas. Elbetde ukuyymyz ekinimizi giýingen açyp ýaýyp görkezmekde döredýän ul mümkinçilikler üçin edip arkadamyza şäksiz sag bolsunlar aýdýas. Edip watandaşlar biz size gepleşiň täze bir görnüşini ködürleýäs. Ukuyup gepleşigi. Biziň gepleşigimizde ukuyuwyny ýergensiz ýa-dowsuz zähmeti bilen halk köpçüligine söýdürmek başaran her bir ýerleşimiz biziň gepleşigimizde mihman bolup biler. Bu ýerdeki gepleşigimizin mihmany bolsa estradamyzyň ýyldyzy meşhur bagşymyz Batyr Muhammedow. Elbetde Batyr Muhammedowyň ýeten üstünlikleri we ukuýu arada açyk gurrun eder. Batyr Muhammedow taýýar, bilen taýýar. Atajan, hoş gördük. Hoş gördük. Ýeten üstünlikleri arada gysgaça bir gurrun bitmeli ýöne. Şolara has kevşirler. Üstünden bu taraflanma, bu tarafının bolşan erwet taraflanma. Doğru değil mi? Ha. Sen de ne bolup geçýär şu? Bah, man giňişleri aýtmaly ýa, beýtkäse aýtdy. Üstüniň bu taraplary açan, bu taraplarına başlaýan ýa, bu taraflardan başla. Bu taraplarına başlasam üstünlik şu sunuwat ýoluny däldiňe. Üstünlik işte üstünlik. Üstünlik ýetip bolýar. Üstünlik diýmek şol işin bir yerine ýetirmegiň, şol işe sen şol tutan işini Allah'ın berip kuyuwuny ýa bolsun, rahmetiň bilen beýan etmek bolýar. Şol saýlan ýolundy, dogry saýlanmagyny suwd etmek bolýar. Bu tarapana Bu tarap sana bu tarap näme? Şeýler bar. Baran ýerimde Hudaý şükür tanýarlar. Islenlik dukany bar, ýa-ni islenlik edara bar, ýa-ni islenlik ýere barsam hormatym bar Hudaý şükür. Halkymyň ullukan sawatny etmeli ýeri. Ýere barsam da şükür hormatym bar. Elge çykyp açyk Hudaý şükür. Indi erwet tarapy. Erwet tarapy açan bir açyk yaşlamada diýsem bolýar, ýaş ulaklarynda da az ýalşyrak kesrak düşünjelerler bar aralarynda. Şolar bir berýän soraglary jogap bermek agyrak bolýar. Ana erwet men üçin kyn tarap şolar. Mesela kyn tarapyň şu misaly sen get. Misalyny istenik nomerde gelýän jaňlar ýani SMS-lerde berilýän soraga bir jogap bermek. Şu göwnü degmejek bolmak. İmmany inne kötüýän ýaram üstünlüğüm. Men ýeten üstünlüğümün iň kyn tarapy şol meňçe. Iň birinji agyr meňçe jogap bermek soragym. Düşün. Aýdym şolasyn belýär, şäher dalýarlar açar. Şuny aýdym aýtmany öwretdiýärler. Öwrenmek, bir hünär öwretmek, bir hünär diýipdirler. Men de öwretmek hünär ýok. Onu şonu diýýän men öwretip bilenmek diýenden ýalňyş düşünýär. Bu düşünýärler de bolýar. O şu öwretjek kelimelerle başga bir hile düşündirmeler şol. Näme de ruhlanýar? Batyrjan. Näme de güýjanýar? Edilýän üstünlükden ruhlanýar. Üstünlükden bana gelýän SMS-lerden, gelýän alkyşlardan. Indi bir muç. Batyrjan sözüň öýünde. Üstünlüğünden ruhlanýanýar. Doğrudan üstünlüğe yetmek kan näme güýçan, näme de üstünlüğe yetmek, üstünlüğe yetmek maksady bilen ruhlanýar. Hem de men gaýtym belýän bir şolar ýaly menim üstünlüğe yetem kan diýen bagşylan kliplerden ruhlanýar. Kimler? Daşaryň Michael Jackson ýeke jaýdymdan bilen okman. Dinleýän detalýany ýetirmem ýalançy ýöne. Şo berýän interwýulary, şo berýän konsertlerini görýärmde. Köwede de ruhlanýar. Doğrudanmı? Duýdaňyzy üçardygyny aýt Batyrjan. Duýdaňyzy üçardygym, birinji ardygyma gara şu çağılym ýok mana aýdyş bolmasyn. Ýöne isteni kär taýlandy. Üstünlükli bolsun. Üstünlükli bolsun. Birinji ullukan. Ýene ullukan ardygym kakam nire barana otursam men şol kakas diýip şu adam şol ýaly bolýar Allah jany ömrüň ahirine çenni şol derejede şu kakamy saklamak ikinji ullukan ardy. Üçinji ullukan ardygym meni şu bir Allah Taala tarapyndan Allah tarapyn berilýändir elbetde, nesip etdirýändir. Onu ýöne men üçin şeýle ihlas edip şu ýoly meni dama gapdandy, bir gortumdan kaldyran ağam, bu parça. Şolam bir
Beh, men şunu azar ihlas etdim bolin bir derek dele kelo diýdi. Doğru. Yani canlı mesela gelelim. Burun çıkıyor diyeyim birlikte. Şimdi bir adam ken can ediyor da doğru değil mi? Ken can ediyor sana. Şimdi bolup bilen de hatta sen iş bilen can kabul edebilen o yani maşina var ya doğru değil mi can kabul ediyor. Şimdi şuna elbet tesir var ya sen can kabul etmen yaldayında. Yani sen özün bir nezer urcan etmeli olandı. Ken can edende almasa ne yapıyor? Men edeli özüm o yani. Al. Men ýaly. Şeydi geç gidiyor yani. Sebebi özümde bol yani. Almasa hükmen şoňa dogry düşünýär. Sebebi ol adam men jaňmy aslında almak islemeýän bolsa. Ne gara çalışpysan Türkmen çetnemi? Garasano. Ya adam men duýardym şoň men alasy gelmeýän bolsa da insan gepleşemizde bana hükmen Duydurur yani. Indi janetden Düşünüp, indi göz etimi şeyler var, pes adamlar var. Ama göz etimi, ona kâvı sebepler, bolup bile o sebepler aldamak bir de vacip derler. Yani bizim esas şu an senden bilesin gelýän da. Göz etimi, pes adam bilen göz etimi has bir açık. Göz etimi beýik adamlar var, düşünjesi. Beýik adamlar bir kendada düşünýär. İstendik zat soran ýaldaýynda sana bir göňüňi hakykatdan hem kanaatlandyrjak jogaplar berip bilen adamlar var da. Doğru. Sözleşikde sen şolany tap aldın, nähil naprymer berip bilýän. Düşünjekini beýikden pestilmen. Hawa. Men birinji elene Risk atşy, ýöne bir salamlaşyp, halaklar soranda ýa-da bir zat gurrun beren ýaldaýynda. Hawa, ben birinji salamlaşykda berip bilýän. Mesal üçin, näle o batriýeli diýär. Düşünýän. Onların batriýeli derler. Hawa. Birim näme o yitdiňler şofer düşünjekini garaňy çöýüyor. Düşünjekini. Men ýitem o şödülber ýa-da. Men ýitem o. Men janatlar janda da bar. Men nigol misal getiremizde, naprymer aýdýar, häzir men saňa ýetgeş bir zat gurrun berýär. Men saňa gurrun berýär, ýetgeş bir zat. Näme? Boýsan aýdýan ýagdaýynda sen eýän göz etimi kesme. Düşünüp ben. Aydymçylykda näçe ýyllar bardyr? 23 ýyl. 23 ýyldan beri aydymçylykda turmy. Konserde ýa-da ýanky toý bayramlara çykan ýagdaýynda öýüňde taýýarlyk görýärmi? Ya ben şeyle bar ver ya. Tecrübem yetip baydy. Yok, doğru aýdyn. Jany sesse aýtmaly ýagdaýlarda hükmanam öňe taýýarlyk görülýär. Ýöne gildiň zatlar köp konsertlarda fanalamaly, çekmeli bolsa kendi taýýanly. Ýa-ni sen mara Batyrjan biografiýaňy sen geçen ömrüňi, ýollugyny, kynçylyklaryny halk bilýär. Sebebi tamam medya var, başga da bir näçe gepleşiklerde o zatlar bilen has giňişi düşündürdüm, içkiň gepleşdim. Niber dağ batyrmak yok manda. Yetmek isteyen derece. Yetmek isteyen derece şu derece kanatlanýar. Bana ihlas edem, atladan artist, halk artist almalı. arzu etmeyen başı yok mu kadar diyen ben? Şu nemende alıp barayan işinde yetmek isteyen derece. İşinde yetmek isteyen derece şöyle ne? Atlanan artist demek bir atlanan ne ki bu olsa. Düzün saran. Düzün. Batırjan şu yerde var ha. Mesela bir näçe risk çıkşadı var aýdy. Gatı uzak pikirlerinden naprymer aýdal 10 sekundyň dowamında sen şu sözü bağ bolan aýdmaýyn. Şu söz içinde bağ bolan. Egerde gitarda şöyle bir çalýan olsam şeyler. Şeyler aýtdy. Hemmesine bir şeyler aýdyp bilersin. Ýöne arasında has bir öz aýdymlanan berdim ben goşdumda. Bol şeyler. Şonda gawat gelen ýerinde dinleýijilerden tomoşaçylarym adam beýler jan tetse sassız atlar şalpaýdan ýa-da adam bir ýerine düşür. Gally. O ulgam yatan o çegelem ayak galam oynan aylarım hali. Oynatma. Kalsam hormada boylarına Dar. Bilmedim nemeden bugün dünyam var. Sana aytsam derdim yürek genler. Güller.
Yazlar sen deyip güller, sağlar sen deyip sayrar. Yıllarsan bu dünyame, baltın nur yayrar. Gitarada aytıplar da batırsan şöyle. Oğlan aytım akılamın kalbından coşur. Yazlar sen deyip güller, sağlar sen deyip sayrar. Yıllarsan bu dünyame, baltın nur yayrar. Yazlar sen deyip güller, sağlar sen deyip sayrar. Yıllarsan bu dünyame, baltın nur yayrar. Dağlar aşık. Dağlar aşık. Bilen dağlar aşık, deryalardan, çöllerden, uşuşuğa çağıranda, senin için gelmedim mi? Garip. İsa Halip var. Garip. Halaptan ey, ay hey, ey, ey, men gelmişem, enemin gariban garip. Gelsin. Gelsin gelsin, yarım gelsin, alma bilen onlarım gelsin. Dost. Çın dostlar kıyın günlü dost, yıkılan çağımda dost. Tarada daydı bilersin bulaydı mı? Oğluna hiç kimin, başına iş düşmesin, iş düşerse başına, çın dostları kaçmasın. O yaşasın çın dostluk, onsuz ömür geçmesin. Dost ehliyle dost olun, işin düşle bilersin. Çın dostlar kıymetli dost, yıkılan çağında dost. Aslama tenin halinden, havaran koşanlı dost. Dostum kendi bilinme, sıyrıl kendir ömründe. Çın dost kalır yanında. Ayrılalım. Yerinde. Ayrılalım. Yitirdim galımdan, ol sever yarımı. Qayta baştan gül payımızdan ayrılım. Ay sağcığım ha. Batırcan. Yanlan diyarım televizyonu. Nesini jeli yeni çıktı oldu? 2007 yıl. 2007 yılda ha. Kahraman arkadaşlığı. Aylıdan yılında. Aylıdan. Soylan birinci geçirilen yaklaşık onu kahraman arkadaşlığının sayesinde geçirmelerini. Şimdi Batırcan Ferhat. Bizler de beyni test diyen yerlere bir duydansızlar, hava, garaşmayan sonra olan bilen gepleşimi devam edip kuraydı. Şu yandan diyarım televizyona katmasın da ne eşittir? Gara kasılmalak bilen garada ağaççılık gazdı. O tam kanun kasılmalak giymek fikri yoktu mu ya yağdayım yoktu malmanı öğrendim olmasın prakadalım o tarihte men razmiyarım tapılmak. Şun Ben. ağaç olarak razmiyarda gittim şu at kâli yazdım. Gelineceğim bunun adına? Gülcemal. Gülcemal mı? Gülcemal gelineceğim. Haydi mektep tokan. Nasıl Ay mektep? bitmedim o. Sen bilmem mi? Yarım etrafında edil öylörünün manlayına mektep bu. Şu an olmadı ben seni vermedim. İzzet'in kalkantın adı? Baktık kalkan diyeceğim hadi. Ağaçça diyorlar oğlama. Çağırıp olsun. Çağ dost Aman Murat hadi. Aman Murat. Ahmedov Aman Murat şeyle mi? Keyfin götürüyen da. Günler durmuşsun da. Günlük. Aa. İki çoğum. Tüyler. Keyfin kaçırıyan da. Keyfim kaçırıyanlar. Sonra diyemetmedi. Keyfim kaçırıyanlar. Umman- Keyfim olya onun savunuluyordum beynen ya. Keyfin götürülen kaçırıyan var yani. Sen başkalarda ol ya da şeyle mi? Toy denilen şey oldu. Şil 10 yıl vallahi. 10 sene. Tuğulun. Diline ne kadar sözü? Bilmiyorum kepleşin ben. Sen de kuradan ben. En ne kadar sözü. Öyle her kimim. Ben. Bilmiyorum o en neden söyledim hatırlayın mı? Yoktu. Belli o söylen neden. Can sözüm ben. Gelmeyeceğim. Yok. Kırılan fikirlen. Görür gelmeyeceğim bir yerde. Bağlam. Bağlam. Ya çağla da değil ya. Gelmeyeceğim dedi ya. O dinle uyumda ya. Kol batırsan. Öyle de gayet. Aman en ne kadar bağlam sözü var ya. Olur. Hayır canlardan mı okuyan? Ben Hayır canlardan mı okuyan? yalan. Yılan mı okuyan?
Yılladın ne? Yıldırım, Kızılok, Oğlak, Cedi. Doğru. Dün şu an niye dedin? Şu an çare dedim. Şulk bolacak çare. Tayarladım. Düşün. Halayan aydın mı? Oo. Haysaydın. Yağdım yanaydın. Halayan aydın. Dinlep yardım eden. Tamam. Evladım ben istedim. Mesela adam var. Yardım Yerine yetirende kuvvet süren yerine getiren. Doğru. Hatırcandı. Bu uğrayan çok halayan aydın. İlk bilena ay şulaydın deydi. Ondan sonra aydım edim aydın. Bir tane sağ var. Kaysaydım halayan. Tasma ayrı tindir o. Yapılmadan aydımdan biri Kökman dolan var. Boğuşu edip buraydım 2016 yılda çıkarmış onunla yaram. Ne yaşadığını anlayamamış. Yani öyle bu uğrayan. Hatta ben ara boğuşulamın içine aşık olamam yok. Boğuşuyu da ben aşığım olamam yoktu. Ne bileyim, şolaydı bakıyor diye ama ayda demek. Sebebi ovadan bir küçük aydan çok farklı oldu. Komşu dedim, ova mı yarmış ya, şu küçük mü yarmış ya, oynayacağız yerle mi yarmış ya. Yok bana bir gıyla sevgilim derdi. Doğru. Bugün yolumda sataşan yaşlarıma doladın beni. Bir neçe yıl geçiptir, görme doğru komşu seni. Bir neçe yıl geçiptir, görme doğru komşu seni. Yadımda mı kol tutup bile, gününe katına yardım lihteve. Aklası bir yerdim, durun bir yerdim, bu alıma komşu beni. Bir de varlı kılıklı günler, hanı nerede çağı günler. Gördüm de durdum seni, ya da salım geçeni, tanattırın komşu seni. Yeni doğuşlar birbirine değil, baktı etsin bu durmuş dedi. Kılaktaşı tanışı var, yamin yağlı komşu var, unutmanın birbirine değil. Kılaktaşı tanışı var, yamin yağlı komşu var, unutmanın birbirine değil. Sana hatırım komşu seni. Dinleyiciler, neyme tədəliyorlar açmalı? Dinleyiciler, Netik Kola Tarikin 20. yılda hasam yıkkın netdiyen aydımlam inni diskatiya şeytan valini değerli khas bir halipalamın aydımlarına kâni seren. Eğer de şu halipalamın aydımların hatta yağıttan çıkışı veren aydımların içinde de behbulan aydımı tədini işleteler bu olur diyen o zaman başlıyor. Dinlemeyin. Bir gün sürü zahmetli da. Dinlemeyin aydımlar giderler, netivelerine dinlemeyin. Böyle kaydınlarım işlenem, kanişli olur. Düşünüklü. Ağlamını söyleyecek neme sevmem şükran ediyorum. Hatırcan, bir Türkmen estradasında, Türkmen estradasının belli bir yıldız olup biteceğinde başka bästeşlen olyan mı galım bağışlar sen? Ol bästeşlen bizden akili, iş bilen durmuş garmak yani. Yani biz işte başkaça, durmuşta da başkaça olmalı. Şonda özüm indi has bir nähili uğur hala yani hormat toyup bir dinleyen bağışlan var mı? Vilayetimiz şartlandırılan ok, elbette şu şaharımız şartlandırılan ok. Türkmenistan devletinin umumlukta. Şu an durdu. Edil hada kuat. Hem aydımlar. Nasıl koçmay? Hem aydımlar. Şulaydım an ormandır diyen aydımlar. Nasıl koçmay? Denge, dâkil aydımlar sada. Gol aydımlar. Taylı. Başka yolunda neyme tədəliklər var şu an. Neymeleri halka yayasın. Açık kurmuş yani. Sen kanalda. Hem ekşaya faydasını eliyadardın mı? Ey oğlum vallahi. Sen? Üçüncü oğlum vallahi dördüncü noya vurgunu. Oğlum. Ha şu tədəlik. Şu hem gıydımdan çoğunda oğlum vallahi. Çoğunda oğlum vallahi. Hem ekşaya oğlum Recep Bahir'in oğlum inşallah. Tuğla. Hakanlar yığın ayda tümörtlerinde attık sonra böyle kımana şaraydı. Dördüncü noya var. Recep Bahir'in oğlunun herili atlayan golün
Yani her yıl etmen olduk. Yaşlıları gıyıramalı da olsun. Şimdi bu yıl oğlum Murat edilse olmam. Doğru. Adat Oramadov. Alavi, Adat Oramadov sen üstünlüğüne hoşlandı bana mı? At ulu boşandı var. Adatçanın tedavi. Bir şeyler. Fikirlerinin verilen maslahatları, bana verilen maslahatlar. Ne bir ikaca bir ulu kanı mesela aydı. Khas bir esas. 2007 yılda yani men işte olanın beri aklı garlaşlam hem yakinen yukarı uzağına girsen deyip para maslahat verip geliyediler. Onun 2012 yıl olanın her şeyde işte ol yani sonunda. 8 yıl mı? 8 yıl mı? 9 yıl. Şolama hiç onu ettirip bilmediler de. Bir finansmadım, gitmedim payitahtı. Şonu bir kere ya özüme garip gördüm, ay gitsem son toyup bilmesem ya bir de talip olmasam ya okum başarmasam deyip bolayım adama birinci adat oramadı. O oturup bir iki saat, 3 saat uzağında şon bir bekletli, şon hükman etmeli zattığını bana hükman şu bir hükmanlı onu bana kelle mesela adam. Doğru. Gamgin olmak diyen sözü ne hil düşünüyorum artık. Adamlarına özünden alya istenip kur adamlar olsun, dostlarlar olsun. Bize düşmançılık diyen zat bize yok da, kellemizde de yok. Daha şükür hava halkımızda da, vatanımızda da. Bu düşmançılık diyen fikrim yok, düşünce de yok bize. Yani gamgin olmak sözüne sen ne hil düşünüyorsun? Gamgin olmak sözüne rahat çalışıyorum. Ben tanıman, men aldı. Mama, men tanıman, benim içine el adamdan bilmem. Men hatta gowur söylerim, gowdal söylerim. Özün gamgin olmak sözüne gamgin bolmalı. Düşünüyor mu bolmalı, yerine ya bolmalı, ne düşünüyor? Gamgin bolmalı yönü. Girdiğin barajdan gamgin olur. Hiç yüzüne çıkarmalılar. Hiç çıkmaya sever. Biz sunuada adamlara şart paylamam. Adamların baytam gamgin bolca adamların da ruhunu alırmalı hatta. Doğru. Şoň üçin bir de gamgin bolmak kimde hatta sana da bana da yüzün tanlamak hem gamgin olmak kan Indi Batyrjan, gönüller şeyle bir bady aýdasyn melde şu an. Rahmet Kılıcık diýip bizim bir ýazgymyz bar. Arap diline terjime eden bir gamgin olmaly diýip ýol kıssasy bar. Şondan mysal etip bereyim. Gamgin olmaly. Çünki sen düň gyýylyp gördün Batyrjan. Garaşaýly kaýar diýdim diýmedi. Dogry dämi? Awa sewdada çöktüm. Misal üçin aýdaly. Gyýnanyň bilen gamgin olanyň bilen yitki girdeje öwrülümi? Öwrülmedi. Dogry dämi? Gamginlik bar Batyrjan şonu belli ýa-da. Gamgin bolmak tüýjü suw şerebe ba osanlygy göp görmez düzlügi urýar. Durmuş bolsa çydap bolmaşa kasrat urýar. Şoň üçin gamgin bolmaly Batyrjan dogry aýdan sen biz hasam gamgin görünmeliler. Awa gamgin oljagylarymyz da watandaşlarymyz da biz hasam biz arkadaşlarymyň aýdýaly Sunuda adamsy elbetde diňe o sahnada da durmuşunda da özüni hasam bir şadyan alyp barmaly. Awa şeýle giň mümkinçilikleri döredýä edil arkadaşlaryň jany sag bolsun, ýylyk ähmiýetli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işleri rowaşlyklary beslensin, ulun uly. Elbetde edil arkadaşlaryň belet baş aman bolsun, sunutumyzyň, halkymyzyň hak gowanlary gahryman arkadaşlaryň alyp barýan siýasaty elbetde şeýle döwlet adam üçin diýip alyp barýan her bir işi, her bir ulgunda ösüşleri beslenýär. Bizde hyjy döredýär şeýle Batyrjan zehinini açyp ýa görkezmekde şu mümkinçilikleri döredýär. Edil arkadaşlaryň jany sag bolsun. Awa halifamyz da arkadaşlarymyza bir sag bolsun, muňadyr dinleýijilerimize aýtjak sözler vardır Batyrjan, etjak arzular vardır. Awa täzelikler barada aýtjak bir täzelikler vardır, täzelikler barada aýtjak täzelikler vardır. Şolar dogrusynda aýtdylar. Sportatdan peýdalan ýa-da işiňe dogry aýtdym. Biz ýaşlar üçin, sunuda işgärler üçin döret beren ullukan mümkinçiliklerinden döretmek üçin, döreden eserlerini ýaýmak üçin, galbersede okumak üçin, işlemek üçin, ullukan mümkinçilikler üçin
döwlet beren üçin Ahman Behran arkadamyny hormatly prezidentim. Köp sag bolsun maýdan. Oy Behran arkadamyny jany sag bolsun. Başı dik bolsun, ýyl ýurt bähwetli, döwlet ähmetli, tutýan tutun işleri. Elmede amara başlary gösterdi. Bilen sunur işler o. Bize Behran prezidentimiň bildiren anamlaryny öder, hem de halkymyza arkadamyza gerekli işgärler bolup gerekli aýdymçylar bolup zähmet çekjekdigini tüýsürükden andyrýar. Onda Halifa arkadamyň bir owadan aýdym bilen jemle elgetdirişiňiz arkadaşlar. Açtım. Rahatım koymadım. Bülbül hep devre daşımy, yeller sıyıp olmuş saçmy, yeller sıyıp olmuş saçmy. Hanı bakkaldır başmy, Metin'in yanıma gelin, yar senin yanıma gelin. Hanı bakkaldır başmy, men senin